Topukun Türkmenistan'dan geçýän bölüginiň tamamlanan aýdan türkmen resmisi taslamanyň gurulşyny 2019-njy ýylda başlanjakdygyny aýtdy. Tapi Pipeline Company Limited kompaniýasynyň başlygy Muhammed Murat Amanow Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gazy geçirjisiniň gurulşynyň 2019-njy ýylyň 1-nji çäreginde başlajakdygyny hemde onuň 2,5 ýyldan gowrak wagtyň dowamyny tamamlanjakdygyny ma'lum etdi. Bu barada Pakistanyň Dawn neşri habar berýär. 6-njy oktýabrda Islamabadyň Strategik Barlaglar Instituty Topuk taslamasynyň durmuşy geçirilişi atly maslahat geçirdi. Dawn neşriniň maglumatlaryna görä taslamany ýerine ýetirýän kompaniýanyň baş dolandyrjysy Muhammed Murat Amanow agzalyan maslahatda çykyş etdi. Ol öz çykyşyny gurulşy işleriniň üstümizdäki ýylyň 1-nji çäreginde başlajakdygyny ma'lum etdi diýip Dawn ýazýar. 2 ýylyň dowamyny gazy geçirji Pakistana çenne çekilir. Onu Pakistandan Hindistana çekmek işleri 6-8 aýa çeker. Bu taslama 10.000 adamy iş orunlary bilen üpjün eder diýip Amanow sözüne goşdy. Finçilerin pikirine göre bu taslamanyň gurulşy bilen bagly gümürtüklük dowam edýär. Türkmenistanyň döwlet mediýasy we metbuat serişdeleri Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gazy geçirjisiniň gurulşynyň güýçli depkinini alınıp barlyanlygy barada ýygyderli habar berip geldi. Ýöne onha dün 6-njy oktýabrda Islamabadda eden çykyşyny Amanow taslamanyň gurulşyny üstümizdäki ýyl girişiljekdigini habar berdi. Ýogsa Muhammed Murat Amanow Euronews kanalyna 2018-nji ýylyň 28-nji fevralyna eden çykyşyny şeýle diýdi. Taslamanyň häzirki tapgyryna ýetmek üçin biz 2015-nji ýyldan bäri köp iş bitirdik. Biz Türkmenistanyny öz işimizi jemledik. Indi biz Awganystany süýşýär diýip Amanow aýtdy. Biz işleri tamamlap 2019-njy ýylyň aýagyny çenli geçirjiden gaz iýbermegi gödeňini tutýar diýip Amanow Euronews kanalyna eden çykyşyny belledi. 2015-nji ýylyň 13-nji dekabryna Mar welaýatyna ýerleşýän Galkynyş gaz käniniň alkymyny Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň, Awganystanyň prezidenti Ashraf Ghani'niň, Pakistanyň şol wagtky premier ministri Nawaz Şarifiň hemde Hindistanyň vice-prezidenti Muhammad Hamid Ansarynyň gatnaşmagyna Topuk gaz geçirjisiniň türkmen bölüginiň düýbi tutuldy. Taslamanyň Awgan bölüginiň gurulşyny bagdalga bermek dawarasy 2018-nji ýylyň 23-nji fevralyna degişli döwletleriň ýokary güdipeli resmiýetleriniň gatnaşmagyna Mar welaýatynyň Serhedabad şäherine geçirildi. 6-njy dekabrda Islamabadda eden çykyşyny Amanow uduýunlugy 1814 kilometrlik geçirjiginiň geçýän uruny gözdeg barlyk işleriniň tamamlananyny hem belledi. Pakistan metbuatynyň ýazmagyna görä Amanow Awganystanyň geçirjiginiň howpsuzlygyny dogly kepil geçýändigini aýtdy. Siyasi nokta nazardan aýdylany meniň pikirimçe ähli döwletler şol sany Birleşen Ştatlar we Hytaý bu taslamany goldaýar. Galy bertede taslamada Rus, Ýapon we Amerikan tehnikalarynyň olaryň goldawynyň peýdalanýar diýip Amanow Topuga bagyşlanan çykyşyny aýtdy. Noýabr aýynda Saudy Arabistanynyň Türkmenistana ýiberen $40 milyon geçirjileriniň Türkmenistanyň türkmen pasportuna getirilip, olaryň demir ýollary arkaly Mar welaýatyna uğradylşy barada türkmen telewizionyna habar berilipdi.